Şu günler Lewap vilayatynyň Darganaty we Gaza etraplarynyň ýaşaýjylaryndan özleriniň gaz hasaplayjy gurallaryny türkmen standartlary baş döwlet gullugyna barlatmak we hilini tasdiklatmak talap edilýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lewaply habarçysy bu işin gün-günden kynlaşýandygyny aýdyp, türkmen standartlarynyň yerli edarasynda hasaplayjy gurallaryň guratlygyny barlatmak üçin indiki ýyla nowat berilýändigini belleýär. Türkmen standartlarynyň birinji tonunda adamlaryň nowatynyň 2021-nji ýylyň iýul aýynda ýetýändigi görkezilýär. Etraplaryň gaz edaralary bu wagta çenli hasaplayjy guraly bolmazdan gaz ulanjak hojalyklaryň her birinden ýaşaýan jaýynyň kvadrat metrine göre her aýda 60 manatdan 200 manada çenli töleg tölemegi talap edýärler. Olar diňe bu tölegi tölen ýaşaýjylaryň tebii gazdan peýdalanyp biljekdigini aýdýarlar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçymyz 17 sentýabrda gurrun berdi. Şeýle dol gaz edaralaryň hasaplayjy gurallary bolmadan gazdan peýdalanjak ýyladyşhanalardan we kärhanalardan her aýda 1000 manada çenli töleg tölemegi talap edýändigini hem aýtdy. Onun sözüne göre türkmen standartlarynyň yerli bölümleri nowatlaryň näme sebäpden indiki ýylyň iýul aýyna berilýändigi barada resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş olan yerli ýaşaýjylaryň ençemesi muny ilatdan artykmaç pul almak üçin edilýän çäre diýip düşündirýärler. Bu tölegler ilatyň aýlyk gaz töleginden has ýokary. Üstesine de hasaplayjy guralyň bolmasa we bu guralsyz gaz ulanýandygyň baradaky tölegleri tölemeseň onda ilata jerime salynýar. Sentýabr aýyndan başlap bu jerimäniň möçeri hem tasy 3 hesse ýokarlandyryldy. Öň ilata 400-500 manat jerime salynan bolsa, häzir bu jerimäniň möçeri 1500-den başlanýar diýip habarçy belledi. Onun sözüne göre hasaplayjy gurallary türkmen standartlaryndan geçirmek düzgünleriniň kynlaşdyrylmagy we gaz edaralarynyň hasaplayjy guralsyz gazdan peýdalanýan maşgallary aşa köp tölegleri salmagy ilaty kanun hyzmatlardan peýdalanmagy itekledi. Köp adam her aýda munça pulu beresi gelmeýär. Şol sebäpli olar gaz edaralaryň işgärlerine ýa-da beýleki araçylara adyndan 800 manat berip gaz hasaplayjy gurallaryny türkmen standartlaryndan geçirdiýärler diýip habarçy yerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp aýtdy. Şol bir wagtda ol bu problemanyň ýitileşmegi bilen ilatyň arasynda hilegärleriň hem peýda bolandygyny, olaryň hasaplayjy gurallary türkmen standartlaryndan geçirip bermegi wada berip, ýaşaýjylaryň puluny alyp ýitirim bolýandygyny belledi. Özüni gaz edaranyň işgäri diýip tanışdyran bir adam Darganatanyň hojalyk daýhan birleşiginde 50 töweregi hojalygyň her birinden 600 manat alypdyr. Ol bu pulu olaryň hasaplayjy gurallaryny türkmen standartlarynyň barlygyndan geçirip bermegi wada beripdir. Ýöne ol pullary alyp ýitirim bolupdyr diýip bu ýagdaýy başdan geçiren ýaşaýjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Şol bir wagtda habarçy agdalýan etraplaryň ençeme owasyna şol sanda mahal Hojabeyk we Kepbeli owalarynyň ýaşaýjylaryna indi 30 ýyl bäri tebii gazyň berilmeýändigini aýdýar. Onun sözüne göre bu owalaryň ýaşaýjylary sadak we beýleki ösümlikleriň çöplerini ýakyp gün görýärler. Bu owalara gaz turbolary çekilen ýöne olary iýerilýän gazyň möçeri aşa pes ýa-da asla aktarylmaýar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Darganatanyň we gaz ojagyň gaz edaralaryndan hemde türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de hojalyklardaky gaz hasaplayjy gurallaryň her näçe wagtdan barlygdan geçirilmelidigini hem anyklap bolmady. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gaz, suw we elektrik togu tölegledildi. Şondan soň türkmen häkimetleri hojalyklaryň ählisinde hasaplayjy gurallaryň oturdulmagyna we bu hyzmatlar üçin tölegleriň öz wagtynda alynmagyna gözegçiligi güýçlendirdiler. Geçen hepde Marynyň Bayramaly etrawynyň Göktepe geňişligindäki täze mellek ýerleriniň ýaşaýjylaryndan tok, gaz we agyz suw hyzmatlary üçin tölegleri geçirmegiň talap edilýändigi habar berildi. Ýöne Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş olan yerli ýaşaýjylar mellek ýerlerine tok, gaz we suw turbalaryny özleriniň çekendigini aýdyp tölegleri geçirmejekdiklerini bellediler.